Assalamu alaikum qadrli dinleyiciler. Biz şuun insan hukukları barada Türkmen Helsinki Fondun ve Rusya'daki memorialın press release bilen tanıştırmakçı. Türkmen migrantların piket sığınançığı ve deportasiya. Köni Ürgençli 14 yaşlı Süleyman Tursunbayev'in ölümü bilen bağlanışıklı qapma qarşı habarların fonunda Türkiye'deki bir topar Türkmen aktivisti 19 fevralda İstanbul'un Taksim meydanında protest çaresini geçirmek başlangıcı bilen çıkış etti. Şeýle de bolsa, çeşmelerimize göre Türk polisiýasy bu çärenin yatırılmagyna sebäp bolan bir näçe öňüne alış çäreleri gördü. Mysal üçin 18 fevralda Türkmenistanyň 47 ýaşly raýaty Ahmet Rahmanow ve ayalı Hakan adlı polisiýa işgärinden can aldılar ve Taksim'in polisiýa bölümüne çağrıldılar. Bu vaka Türkmen diasporasynyň Taksim'de protest görkezmek üçin çağrılışları bilen baglanşykly diýip Hakan adlı polis işgäri aýdypdyr. Bu polisiýa işgäriniň beren soragyna jogap beren Ahmet, Türkmen opozisiýasyna gatnaşýandygy tasdiklady. Ýöne İstanbuldan yüzlerce kilometr uzaklykda Antalya'da 10 ýyldan gowrak wagt bäri ýaşaýandygy sebäpli Hakan bilen duşuşga gelip bilmejekdigini düşündirdi. Başga bir Türkmen aktivisti şol gün Hakandan şoňa meňzeş isleg bilen SMS alandygyny aýtdy. Türkmen protest hereketiniň käbir beýleki agzalaryna Osman adly polisiýa işgärden can geldi. İki ýagdaýda da polisiýa çağırışyň Türkmen migrantlaryň 19 fevralda Türkmen häkimetleriň siýasatlaryna garşy çykmak üçin piket geçirmek meýilnamalary bilen baglanşyklydygyny habar berdi. Covid pandemiýasy tarapyndan girzilen çäklendirmeleriň bir bölegi hökmünde İstanbulda köçe ýörüşleri gadagan edildi. Polisiýanyň hereketleri netijesinde Taksim meýdanyna protest çäresi bolmady. Diňe bir näçe aktivist ýygnanan ýere sığınçy hökmüne geldi. Güýçli gar sebäpli New Yorkdaky protest hem ýatyryldy. 21 fevralda Kanadadan Moncton şäherine öldürülen Süleyman Tursunbayewiň enatasyny goldamak üçin bir topar Türkmen aktivisti çykyp Berdimuhamedow gummol diýip protest geçirdiler. Dürli ýurtdaky Türkmen migrantlaryň arasynda 2020 ýylda nähilelik ýörüşleriniň täzeden başlamagy baradaky çekişmeleriň fonuna Rusya'da ilkinci çäre garaşylmadyk waka boldy. 18 fevralda Elistadaky Kalmyk Döwlet Uniwersitetiniň Humanitar fakultetiniň hünäri daşary ýurt filologiýasy 3-nji kurs talyby Mälikberdi Alamuradow Lenin köçüsinde yerleşýän 7 gün Pagada diýilen şäher merkezine ýekelikde pikede çykdy. Ýöne derrew polisiýa tarapyndan tutsuk edildi. Alamuradov wakanyň jikme-jiklerini adam hukuklaryny goraýjylary gürrüň berdi. 22 ýaşly Alamuradov 2020 ýylyň iýul aýyndan bäri YouTube'da Türkmenistan arnamys üçin kanalyň türkmen blogçysy. Ýoksa da kanalyny açan badyna Sakarçaga etrapçysynyň Çaşkın Dayhan birleşiginde ýaşaýan enatasy Recep we oğul Şeker Alamuradowlar polisiýa çağırlypdyr ve Mälikberdi'niň kanalyny yapylmagyny talap edenlikleri barada bloger bize gürrüň berdi. Alamuradow Türkmen häkimetleriň daşary ýurtda okaýan talyplary pul geçirmek baradaky çäklendirmelerini garşy çykyş edendigini düşündirýär. Türkmen diktatory biziň pulumuzy talady. Bu halka garşy genosit diýen plakat bilen piketde durdy. Talybyň pikiriçe ozal enatalaryň iýerip biljek valuta geçirmeleriniň çägi aýda $500, soň bolsa 200-e, ýakynda ruhsat edilen muktar aýda $50 çenli azaldyldy. Käwagt bu mümkinçilik 2 aýda bir gezek ruhsat berilýär. Polisiýa bölümine Alamuradov 5 sagatlap tutsuk edildi. Maglumatlary we pikede gitmegiň sebäpleri anyklandy.
Polisiýa Russiýanyň kanunlaryna salgylanyp, tutsak edilenin daşary ýurtlyk hökmüne pikede gitmäge hukugyň ýokdugyny öňe sürdi. Administrativ jenayet tesvirnamasy düzüldi. Talybyň kazyet işiniň geçiriljek gününi telefon arkaly habar berjekdigi wada berildi we kazyetiň diňe rejimi barada däldi esem Türkmenistana deportasiýa boljakdygy duýduruş berildi. Alamuratov bilen bilelikde onun dostu piketde video düşüren Özbekistanly şol bir universitetiň talyby tutsak edildi. Oňa hem administrativ jenayet protokol düzüldi. Polisiýa prosedurlary tamamlanan soň günüň ahyryna çenli universitetiň rektory, prorektory, halkara derejesine jogapkar edýän rektoryň kömekçisi, dekanyň vekili Alamuratov bilen 5 sany söhbetdeşlik geçiripdirler. Alaberdiýewiň aýtmagyna görä, gepleşikler gaty gödök görnüşine geçirildi, oňa psihologiki basyş edildi we universitetden kogulmak howpy bardygy aýdyldy. Söhbetdeşler näme üçin siýasata goşulýandygyny, kim pikete gitmegi maslahat berendigi we şoňa meňzeş sorag berilendigi barada Alamuratov gürrüň berdi. Mälik daşary ýurtly türkmen talyplaryň maliýe kynçylyklary sebäpli agyr güne düşenligi barada jemgyýete düşündirmäge synanşandygy aýtdy. Indi talyplar gije işlemäge mejbur bolýarlar. Ýakynda biri işte öldü diýdim. Rektor Batma Salayev universitetiň administrasiýasynyň bu meseleni bilýändigini aýtdy. Biz konsulluğa 4 gezek hat iberdik, emma henizem jogap alyp bilmedik. Söhbetdeşlikde universitet işgäriniň biri Astrahandaky türkmen konsullugy jaň edip, talypdan diplomatlygyňyza hasabat bermegiňi isledi. Alamuratov söhbetdeşligi ýazgy almak üçin telefonuny açdy. Resmileriň biri ondan telefonu aljak bolup synanşdy. Telefon üçin görüşiň netijesinde söhbetdeşlik bolmandyr. Alamuratov näme üçin konsulluga jaň edendigi henizem düşünmedim diýip gürrüň berdi. Türkmen blogeriň başga bir universitet işgäri bilen deň derejede söhbetdeşlik boldy. Talybyň dostlary we ýoldaşlary barada jikmejik soraglar berdi. Özüni kimiň goldaýandygyny, Russiýanyň haýsy şäherlerinden we universitetlerinden video gürrüňleri gatnaşýandygyny, olaryň arasynda iň aktiwiň okuwçysynyň haýsy internet jemgyýetiniň bardygyny, haýsy sosial ulgamyň bardygyny sorady. Buların hemmesi serezaplylyk bilen ýazgy alındy. Alamuratov wakasy Rus universitetiniň administrasiýasynyň Türkmenistandan gelen bir talybyň öz ýurdunyň hökümetini tanqidlamaga synanşýan ikinji basyşydyr. Geçen ýyl Russiýa gatnaşmagy bilen geçirilen ýeke-täk köçe çäresi 2020-nji ýylyň güýzünde Moskwadaky Saritsina seýilgähinde prezident Berdimuhamedowy tanqidleýän listovkalaryň paýlanmagy boldy. Navalny meselesi bilen baglanşykly Russiýada geçirilen soňky ýörüşleriň fonunda Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalaryna utgaşdyrylan hereketler wagtynda tutsak edilse, ol raýatlaryň watanyna deportasiýa edilmegi tapşyryldy. Bu görkezme öňüne alyş häsiýetine eýe bolsa-da, başgaça pikirlenýänleriň Türkmenistanyň häkimetleri üçin Covid-den has howply bolup biljekdigini görkezýär.